Türkmenistanda çörek un gıtçılığı we gün gözeranyň agyrlaşmagy ilatyň nägileligini güçlendirýär. Häkimetler problemalary boyun alman, olary çözmek üçin netijeli çäre görmeýärkä, ilat ýagdaýdan närazylygyny öz mümkinçiliklerine görä bildirýär. Şu hepde marada ýaşaýjylar çörek gıtçylygynyň sebäplerini anyklamak we öz talaplaryny ýetirmek üçin çörek pişirýän uly kärhanalaryň biriniň öňüne jemlendiler. Mary şäheriniň Oğuzhan köçesinde ýerleşýän çörek öndürýän uly kärhananyň öňünde üýşen adamlar döwlet dukanlaryny çöreklenip çinedýän bu kärhanadan hususiýetçilere çörek satmazlygy talap etdiler diýip Adatlyň habarçysy hepdäniň başynda bolan bu ýagdaý barada şeýle gurrun berdi. Adamlar kärhanadan telekeçilere, maldarlara, mallary iýim satýan ýerlere müňläp çörek bermezligi talap etdiler diýip habarçymyz aýdýar. Onuň sözlerine görä çörek pişirýän zawodyň öňüne üýşen onlarça adam esasan ýananlardy. Protestçiler çörek zawodynyň gapysyna üýşüp ýol başçysynyň daş çykmagyny sorapdyr. Derwezede oturan garawul başlygyna jaň edip protestçileriň talabyny ýetiripdir. Biz mesele gaty uly, bizi diňläp her gün döwlet dukanlarynda erteden başlap çörek dursun, bolmasa prokuratura ýazyp berers, gerek bolsa prezidenta hem ýazarys diýip protestçi ýananlaryň biri aýtdy. Döwlet dukanlarynda bir çöregiň bahasy 2,5 manat, protestçileriň sözlerine görä köplen çörek satuwda ýok bolsa-da gelenlere 3 manatdan satylýar. Bizi çöreksiz goýup gelýärsiňiz, ol biziň paýymyz, siziň başga birine çörek satmagy hakyňyz ýok diýip ýene bir protestçi nägileligini bildirdi. Döwlet dukanlarynda ýeňillikli diýilýän bahadan satylýan çöregi satyn almak üçin ýerli ýaşaýjylar öz öýüniň golaýyndaky döwlet dukanyna barmaly bolýarlar. Soňky aýlarda güýçlenen çörek we un gıtçylygynda adamlar gündäki iýjek çöregini kynlyk bilen satyn alýarlar. Her günü ýerden we öýlen her bir ýaşaýjy özlerini değişdi bolan döwlet dukanyna baryp çörek satyn alyp bilýär. Emma her günü şol bir jogap çörek guturdy ýa-da umuman şu gün gelmedi diýilýär. Dip yerli ýaşaýjylar öz tarapyndan dukan işgärleri çöregiň getirlik mukdarda getirilmeýänligini aýdyp, onuň sewdasynyň dukanlaryň hem peýdasyna boljakdygyny düşündirýärler. Gelse men sizden gizlemerin, gelenok. Gelse meniň üçin hem kemdäl. Adamlar döwlet dukanyna esasan çörek almak üçin gelýär. Şonu dukannaky beýleki haritlar hem geçýär. Çörek bolmasa hiç kim gelenok. Bize Oğuzhan köçesindäki uly çörek zawody çörek paýlaýar. Diýip döwlet dukanlarynyň biriniň işgäri gurrun berdi. Marada Oğuzhan köçesinde ýerleşýän çörek pişirýän kärhana şäheriň ençime döwlet dukanlaryna çörek paýlaýar. Çörek pişirýän zawodyň öňünde protest geçirenleriň sözlerine görä, kärhananyň ýol başçysy baran ýaşaýjylaryň ýanyna çykmandyr. Ol garawuldan protestçileriň sanyny sorap her birine 3 sany çörekden paýlap köşeşdirmegi tapşyrypdyr. Başlyk, näçe adam? Kän bolmasa her sene 3 tane çörek ber, gitsinler. Meniň isim köp, olaryň ýanyna çykyp bilemok diýip gapydaky işgäre aýdypdyr. Biz olaryň para hukmynda mut bermekçi bolan 3 tane çöregini almadyk. Indi ýokaryk ýazmagy planlaşdyrýarys. Emma ýazanymyz bilen köp zadyň üýtgemejigini hem bilýäris. Sol baryp gaýdanymyza 3 gün boldy. Emma şu gündem döwlet dukanynda ýeterlik çörek ýok. Diýip Marynyň ýene bir ýaşaýjysy 27 sentýabrda Azatlyga gurrun berdi. Azatlyk radiosynyň Marynyň çörek zawodynyň wekillerinden we şäher häkimliginden resmi maglumat almak üçin eden birnäçe inançygy oňy netije bermedi. Çörek we onuň gıtçylygy Türkmenistanda tomus aýlarynda hasam göçlendi. Häkimetler munyň sebäplerine resmi düşündiriş bermeýärkä, iratyň gündäki azyk üpçünçüligi bilen bagly aladalar artýar we nägileligi güçlenýär. Türkmenistanda häkimetler Mavlid bayramy, ýagny Muhammed Peýgamberiň doglan güni münasibetli guralan sadakalar üçin telekeçilerden mejburi pul azyk toplady. Şeýle-de mollalara munyň bilen bagly aspezleri, hyzmat etmeli adamlary öz hasaplaryna guramalaşdyrmak tawsyryldy. Bu ýyl musulmanlaryň uly sarpa goýýan Mavlid an-Nabi bayramy 20 sentýabra düşüp, olaýan bir gün öňünden bellenip başlanýar. Bayram münasibetli tiýsenbe güni Türkmen häkimetleri Göktepe'de we onuň golaýyndaky öwliýalarda günortanyk naharlaryny berdiler. Sadaklary her kim gelip bilýärdi. Saçaklarda adamlaryň ençeme ýyllap dadyp görmedik azyklary we şireli suwlary goýulypdyr. Esasy naharlaryň ýany bilen hödür edilen alma, mandarin, banan, gawun, garpyz ýaly önümler hem näçe diýsen bardy. Sadakadan soň mätäç adamlara azowlyk maliýe himayaty hem paýlandy. Dip sadakada bolanlaryň biri 28 sentýabrda habarçymyza gurrun berdi.
Emma muňa gatnaşanlaryň köpüsiniň hoşallyk bilen ýatlaýan bu sadakalary üçin yerli telekeçilere mejburi azyk we mali teristleri bilen üpçün etmek tawsyryldy. Yerli ýolbaşçylar munyň üçin dürli görnüşli ýeremişleri, şirili suwlary, kökeleri, tuwyny we uny dagy haltalap satyn almagy mejbur etdiler. Käbirlerine 10 tugura unuq mal getirmek tawsyryldy. Şeýle-de menden we meniň tanaýan başga-da ençeme telekeçimden 20 000 manat meşberine pul toplandy. Munun ýüze wurjak tamaň ýok, sebäbi ertesi gelip biznesini elinden almajaklaryna kepil ýok. Diýip yerli telekeçi anonimlik sertinde gurrun berdi. Habarçymyz döwletiň sowda edaralarynyň ýolbaşçylaryna hem azyk salgydynyň salnandygyny anyklady. Mysal üçin, yerli un önümçülük kärhanasyna 15 çimisi halta ýokary hilli un bilen üpçün etmek barada dilden buyruk berilipdir. Sadaka bilen bagly mejburi talaplar döwlet tarapyndan bellenilen dini işgärlere hem degisli boldy. Habarçymyz mollalara we müjewirlere, aspedleri, sadaka gelenlere hyzmat etjek adamlary dagy özlerini tapmak tawsyrlandygyny aýtdy. Sol bir wagtda häkimetler sadaka gelenlerden hem bir talaby berja etmegi soradylar. Sadaka gelen badynyň ahyrdan soňra prezidentiň onuň kakasynyň adyna doga dileg edilenine hökmany aminip seslenmek tawsyryldy. Hudaýyň adyna diýilip berilýän sadakalar hem syýasy propaganda öwrüldi. Doga dileglerden soň imam prezident söýmek şeýle-de ýurt ýolbaşçylarynyň gep gıybatyny etmezlik barada ündedi. Diýip Bu ýagdaýlara saýat bolanlaryň biri gurrun berdi. Ýokurda beýan edilen ýagdaýlar barada Gökdepäniň häkimliginden gala berse-de döwletiň gözegçiligindäki yerli dini idaralaryndan kommentariýa almak basartmady. Türkmen häkimetleri wagtal döwlet siýasatyny wagt etmekde yerli mollalaryň we din wekilleriniň hyzmatlaryndan peýdalanýarlar. Bu ağırlykda döwlet bilen iltisigi bolmadyk mollalara edilýän basyslar güýçlenýär. Musulmanlar namaz okumak we dini edebiýaty saklamak, spirtli içkilerden ýüz öwürmek we sakyl üstürmek üçin ýygyderli ýyzarlanýarlar. Türkmenistanda din azatlygy kanun taýdan kepillendirilýär. Bu ağırlykda Türkmenistan ýyllar boyu dünýäde dini azatlygy iň gödök bolýanlaryň arasynda galýar. Halkara guramalary Türkmenistanda dini jemgyýetlere we beýlik dinleriň wekillerine berk basys edýändigini habar berýärler we ýurdun hökümetini islamy öz syýasy maksatlary üçin ulanmagy betetmäge çagyrýarlar. Mavlid bayramy käbir musulman ýurtlarynda tutus aýyň dowamynda bellenilýär. Bu döwürde dinçiler mescitlerde jemlenýärler, Qur'andan aýetler okuýarlar, salawatlary aýdarlar we Muhammed Peýgamberiň ömrü barada wagys nesihat edýärler. Muhammed Peýgamber musulmanlaryň tene namysy boýunça Rabiul Awwal aýynyň 10-sine Mekkede dünýä indi. Munyň Gregorian tene namysy boýunça çak bilen 570-nji ýa 571-nji ýylyň aprel aýlarydygy öýdülýär. Balkan vilayatynyň Türkmenbaş şäherine sarf edilen elektrik energiýasynyň degişli töleglerini geçirmedik hojalyklaryň öpçünçüligi kesilýär. Şol bir wagtda jemaat hojalyklary güýz-gyş ýyladyş mövsüminiň öň ýany ýyladyş gadanlaryny awatlamak üçin we beýlik awatlaýyş işleri üçin hojalyklardan 100 manat meşberini öňünden pul toplaýar. Bular barada da Türk radiosynyň habarçysy 27 sentýabrda Sewitden maglumat berdi. Türkmenistanda dowam edýän ykdysady kynçylyklaryň arasynda has köp maşgalalaryň hojalyk hyzmatlarynyň şol sana tok, gaz we suw öpçünçüliginiň aýlyk töleglerini geçirmekde kösenýänlikleri barada habarlar gowuşýar. Geçen hepdäniň dowamynda elektrik energiýasynyň we beýleki hojalyk hyzmatlarynyň bergisi 2000 manatdan aşan 147 hojalyň elektrik liniýasy kesildi. Töleglerini geçirmedik hojalyklara 1-nji oktyabra çeline möhlet berildi. Diýip bir öpçünçülük kärhanasynyň hünärmeni Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Maglumaty görä şäher elektrik öpçünçülük kärhanasy kardylaryny berilen möhlet çenli wagtyna geçirmedik hojalyklara goşmaça jerime töleglerini töletdirmek haýbaty bilen duýduruş berýärler. Şu günler ýurdun dürli sebäplerine elektrik we gaz öpçünçülük kärhanalary ilat tarapyndan sarf edilen energiýa serişdeleriniň töleglerini ýygnamak işlerini batlandyrýarlar. Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaş bolan şäher elektrik öpçünçülük kärhanasynyň işgäri Tumsaýlaryna esasan elektrik energiýasynyň bergileri
üýşen hojalyklaryň köpdigini aýdýar. Türkmenistan 2019-njy ýylyň 1-nji ýanwaryndan başlap ozal ilata mowut berilen tok, gaz we suw ýaly ýeňillikler tölegli edildi. Türkmen hökümet hojalyk hyzmatlarynyň tölegli görnüşe geçirilmegini ilatyň hal ýagdaýynyň gowulanmagy bilen hemde bazar ykdysadyýatynyň talaplary bilen düşündirdi. Ýurt ykdysady kynçylyklar dowam edýän wagtyna girilen tölegler köp sanly eli ýoky hojalyklar üçin goşmaça agram saldy. Azatlyk radiosynyň Mar welaýatyna habarçysy geçen hepdede bu sebitde hem hojalyk hyzmatlary üçin töleg ýygynylarynyň batlandyrylýanyny, köp sanly maşgalalaryň sarp edilen energiýa serişleri üçin töleglerini geçirmäge gurbunyň çatmaýanyny habar berdi. Bu aralykda Türkmenbaş şäherine jemaat hojalyklary öňümizdäki güýz gyş ýylydyş mövsümine taýýarlyk işlerine girişýärler. Munyň bilen baglanykda şäherdäki käbir ýylydyş gadanlaryny hemde gaz we elektrik geçirjilerini awatlamak gödeňinde tutulýar. Azatlyk radiosynyň sebitde habarçysy geçen hepdeniň dowamyny jemaat hojalyklarynyň işgärleriniň awatlaýyş işleri üçin her hojalykdan goşmaça 100 manat möçberini pul toplamagy başlanyny habar berýär. Jemaat müdürlükleri şäheriň 8 töweregi umumy ýylydyş gadanlarynyň awatlaýyş işlerini mätäşdigini aýdýarlar. Ýerli jemaat hojalyklary nowatdaky güýz gyş ýylydyş mövsüminiň 10-njy oktýabrda resmi taýdan açylýanyny we şoňa çyn awatlaýyş işlerini tamamlamagyň zerurdygyny aýdýarlar. Türkmenistanyň şäher ýerlerini esasan umumy ýylydyş ulgamlaryndan etrap we oba ýerlerini bolsa özbaşdak ýylydyş ulgamlaryndan peýdalanylýar. Habarçymyz bilen gurulmdaş bolan jemaat müdürlükleriniň işgärleri Türkmenbaş şäherine hojalyklaryň diňe 20 götürümden gowragynyň öýleriniň umumy ýyldysha birikdirilenini, galan 80 götürümniň özbaşdak ýylydyş ulgamlarynyň peýdalanýanlyklaryny aýdýarlar. Ilatyň elektrik energiýasy we tebii gaz üçinçiliginiň tölegli görnüşe geçirilmegi bilen Türkmenbaş şäherine hojalyk hyzmatlar bilen üçinçilik karhanalary ilat arasyna öýlere oturdulan tok hasaplaýjylardan sowu geçip elektrik energiýasynyň ugruýyn peýdalanýan hojalyklaryň ýüze çykarylýanyny aýdýarlar. Elektrik energiýasy bilen üçinçilik karhanasynyň bir hünärmeni şäher boýunça elektrik energiýasynyň üçinçiligine 70 götürüm töweregi ýetkiniň hasap alanyny aýdýar. Azatlyk radio hojalyk hyzmatlarynyň ýagdaýy we ilatyň elektrik energiýasy hemde tebii gaz bilen üçinçiligi barada habarlar boýunça Türkmenbaşynyň şäher häkimliginden tesbir alyp bilmedi.